Essalamu aleýkum watandaşlar. Ýaşulularymyz size-de salowmaleýkim. Men bu çykyşymda 19-na geçirilen mintik barada çykyş etmekçi. Maksadymam bir şu zatlaryň peýdasy ýok diýýärler ýa çykmana gorkýan adamlar üçin ýüzlenmekçi. Ine men şu 19-njy 19-na geçirilen mintige gatnaşdym. Menem birinji gezek bardym. Hudaýa şükür soraşdyk, tapyşdyk. Şeýle bir Şol nähili düşündirdim. Baramda görýän o şeýle bir birek-birege bir mähirli, haçandan bäri ondan mähirli sözlere zaram bolup gitdik. Bir ruhum galan ýaly, bir begelen ýaly bolup şu taýdan özümi şeýle bir rahat duýup, özüm dogrymy aýtsam şeýle bir begendim men. Menem öň gatnaşyp görmänsoň edil bular ýaly bolar diýip pikir etmän men gowy boljagyny bilýärdim ol. Ol meniň çak edişimdenem başgaça täsir etdi maňa. Şeýle türkmen halky agzybir bolsa, şeýle bir gowy ýollara gidiljegine gözüm ýetdi. Birem watandaşlar Şonda biz baryldy, şo polisler dogry ilki bir ýarymyz diýen ýaly olary tutupdyrlar. Biz soň ahyrynda bardyk, şeýle-şeýle derrew birek-birege habar berildi şular ýaly. Bolýar, ýör onda bizem gideliň diýip üýşüp agzybirlik bilen bizem şol garawulka gitdik. Öňümizden çykdy polisler. Geldi, o taýda gaçyrmagam ýok, bardyk ýanyna. Arzymyzy aýtdyk. Biziň maksadymyz diňe şol biziň haram prezidentimize çykyş etjek. Bolýar diýip olaram goldaýar. Düşünýäris diýýär ýöne biziň ana şol Edilýän mintikleriň peýdasy ýok diýilmegi diýlip diýip düşünýän adamlara. Şoň peýdasy ýok bolsa biziň haram hökümediň itleri şoňa garşylyk görkezip bäriniň polislerini aldap şular terrori terror aý şondaly zat edip bize eýýäm öňümizden çykardy. Ýöne gördüler bakdylar olar ýaly zat ýoklugyny bilensoň hiç zadam etmediler. Diňe soradylar bir düşündiren zady biraz koronawirus diýip köpçülik üýşmäň diýdi birde şol barylan ýerde öz halky dynç alman çykanda birahat etmäň bir çeträge geçmeli ekeni onam öwrendik. Bir gün özüme indi iki ýyldan bäri gaçak, kimligim zadym ýok. Sorady polisiýa. Dogryňy aýt diýdi. Barmy kimligiň diýdi. Dogrymy aýtdym, ýok, gaçak galdym diýdim. Bolýa, bolýa diýdi ýene-de onsoň diňe men däl, o taýda ýene bir bäş-alty sany özüm ýaly gaçak bardy. Bulaň öte gyra aldy-da, kömekçi polislerine aýtdy. Bar bular diýdi, öte biziňkiler görmesin diýip-de, bizleri çykaryp goýberdi. Goýberdi, ýöne biz her daşyndan gaýdamyzok, şol barymyz bir adam üçin diýe diýip, ahyrky adamy çykaýynça şo taýda garaşjak diýip durduk. Çykardylaram. Sag bolsunlar. Diýjek bolýan zadym şol çekinip duran oglanlar. Gaýrat ediň. Çekinmäň. Gorkar ýaly zat ýok ekenine men özüm şoňa göz ýetirdim. Ýogsa menem mundan öň dogry az çekinýärdim şu gaçak bolansoň bulara bir bahana bolarmyka diýip bol ýok. Hudaýa şükür düşündiler. Hiç zadam diýmediler. Öte goldaýarlar bularam. Şu biziň haram prezidentimiz şularam bilýär. Sizler haklysyňyz diýip aýdyp, ýüzümize özleri aýdyp dur, sizler haklysyňyz, etýän işiňiz dogry diýýär. Ýöne azajyk biziň ana şol edýän çykyşlarymyz aňyrdaky hökümediň eddil ýüregine pyçak sümtüner ýaly täsir edensoň, olar her bahana tapyp bize etdirmejek bolýar. Şonuň üçin doganlar, jigiler, ýalňyş düşünmäliň, gaty uly peýdasy bar eken şoň. Sebäbi peýdasyz zada hiç kim kelle galdyrýan däldir. Şo bir diýen sözüň peýdasy bolmasa oňa diýen diýlen adam piňine-de bolman gezýändir ol, ýöne bir peýdaly şeýle peýdaly bolansoň, Itlerini bir ýerde oturdan ana şo gün köçeden ýöräp barýas. Şo konstwanyň işgärleri maşynda geçip seredip barýar. Ýöne durup gelip bilenok ýanymyza. Sebäbi gelerdi olar bir ýa iki bolsaň. Köplük barýar weli. O wagt gelip düşaýsa-da bilip durandyr näme boljagyny. Şonuň üçin adamlar şu köpçülik bolsaň hemä bir öz dünýägaraýşyň üýtgeýän ekeni. Hemem Öýdüp gezip durmalyň watandaşlar. Gaýrat ediň oglanlar çekinmäň. Hiç hili gorkara zat ýok. Dynalyň şu gulçulykdan. Biram bilýäňiz aý ony men ýa ýene biri hökman aýtmak gerekkä biziň ol hökümediň nähilidigini. Hiç hili halka peýdasynyň ýoklugyna hemmämizem bilip durus ony aýdyň ol. Indi ana şu koronawirusam bar bolmaly ýöne intenem şony gizlän bolup başga kesel bar diýip saklaýarlar. Biz beýdip otursak biderek Alla saklasyn Alla hiç kim onuň bolaryny islänok ol nätjek ol gelen zat ol adam sylamaýar. Soň giç bolmagy mümkin. Köp ýakynlarymyzy ýitirmegimizem gaty mümkin. Şonuň üçin adamlar gaýrat ediň ine çykan gahryman ine oglan gyzlarymyz bar. Gelnejelerimiz bar. Köp köp sag bolsun. Alladan gaýtsyn. Allajan bil edilen işleriňem hözirini görmegem hemmämize miýesler etsin. Şonuň üçin ýene bir çekinip gören oglanlar gaýrat ediň. Azajyk bir gyzyklanyp görüň. Ol çekinip oturanyna gyzyklansaňyz-a peýdasy degmez oglanlar. Esasy bir nädeňizde bilýänsiňiz. Ine men ştest goýýan ýöne meni köpüsi üýtgedip goýsamam öz oglanlarymyň içinde tanaýan kän obamdakylara men aýtýan şeýle serowna. Şonuň üçin bir maslahatlaşsaňyz azajyk düşünjäňiz yzyňyzdaky bolan galanlara nebsiňiz agraýan bolsa, şolar ýaly yzyňyzdakylara bir gowy görýän bolsaňyz, hiç kimem erbet görýän ýok, elbetde, ýöne köpüňiz aýtýan ol, ýok oňa goşulyp yzymyzdakylary zat etýär olar diýýäňiz. Dogrular oňa goşulman oturanyňyzda yzyňyzdakylary olar seretjekmi? Bu keselden alyp galar öýtýäňizmi, o gizläp saklap oturşyny? Hatda bizde bilýäň-ä, sähel bir ýeriňe agrap baranda doktora şeýle baraňda bäş mandyňy bermeseň ýüzüňe seredenoklar, urugy keseňi bilmek üçinem. Ýa şo kol urdurjak bolsaňam. Hemme zat pula ýatdy. Wzýatka bermeseň ýaşaýyş ýok Türkmenistanda. Şonuň üçin edil yzyňyzdakylary bir geljegimizi alada edip goşulman oturan bolsaňyz, onda ýalňyşýaňyz, doganlar, goşulalyň. Ýerli ýerden näçe üýşsek, şonça-da gowy bolar. Hemmämiz üçin. Bize şoňa gatnaşan gahrymanlarymyzam şolarda-da çaga-da bar, ene-ata-da bar. Ýöne olar olary bu zatlara gatnaşyp, ody itelemek üçin gatnaşanoklar-da, otdan çykarmak üçin gatnaşylýar. Dogry düşünaýyň. Biderek öz-özümiziň aýagymyza palta urmalyň. Hemmämizem bir daýhan çagasy. Ýaşlykdan haram iýip ulalan çaga däl. Gaýrat edeliň, bir düşüneliň. Ýerli-ýerden geleliň. Şundan dynalyň, watandaşlar. Bes, 25 ýyl gaýnap gezdiler, edesine gelenini edip. Indi muňa ýol bermäliň. Öýde gezip ýörsek, ýaşadykmy? Nämesi ýaşajyk? Şol ymtynyp, daş-töweregiňe seredip oturmaly. Şu iň bärkisine öňküje şol mitinge baryp ondakynda şu bir hili birek-birek üýşüp gürleşýäň, o şeýle tolgundyryjy bolýar-da. Köplük köplük dal. Nädende bir hili özüňkileň içinde ýaly görýäň özüňi. Bir birek-birek gürleşende, gürleşen wagtam bir mähirli diňlenip birek-biregi. Şonuň üçin doganlar, gaýrat ediň. Biz ol hökümetiň itleri näçe öňümize çyksa çykybersin. Indi biz sebäbi bir zadyna düşündik, bäriniň polisiýasy ýa şo wagt biz şony agzyny ýyklap sorap gördük. Bizleri diýdik, tutup indi biz gaçak bolup gelenimizde-de biziň polislerimiziň eline berseňiz, bizi soň öldürjekdirler, bizi ýa basjakdyrlar şular ýaly diýip düşündirsek, ýok, ony biz size bermeris diýip. Ýa şo taýda hakykam etmedilerem, hijimizi bermedilerem. Öte enden bolanda şol men kimliksiz gaçaklaryň öte bizleri çykaryp çykaryp gaçyryp goýberdi. Beýlekilerem çykaryp durdy ana şolar. Ynsan bolanda adam, polisem bolanda ol men polis diýip, o bizler pikir etýäs-de bizde polisler bolsa sähel bir eşik geýen diňe halky ezmeli, şo düşünjämiz bar, ony aýyralyň. Bärde olar ýaly zat ýok ekeni, polislerem edil özüň ýaly. Näme diýseň diňläbem durlar. Biziňkiler agzyňy gapdyryp sähel gürleseň, oý terror, ýa watan dönügi. Bu götberenleň özleri kim bolýarka indi? Olar onda normal bolup halk üçin etýän bolsa bizler bärde näme işläp ýörkäk? Oşoň üçin olar näme diýse diýibersin, ony halk dakalat eder, halk bolup. Şonuň üçin haýyşt. Ýani bu günlükçe sag boluň watandaşlar. Diňläniňiz üçin hem sag boluň. Ýeneki duşuşyklara çenli nesip bolsa gahrymanlarymyz şuny näçe täzeden ýene güýçlendireliň. Birek-birek bilen goldap, birek-biregi goldap. Indi öň ugruna geçdik gaýtdyk. Indi boljagyny edip, biz konsulanyň öňüne barmalyň. Nämä gerek ol boş etýäne baryp, biderek zat edip gygyryp gaýdanymyzdan gyra çykalyň. Arkaýyn şo taýda haý oturyp bir üýşüp, hem mintik geçiris, hemem bir öz aramyzda bir şaşlyjak edip, bir deňiň boýunda bir gezelenjimiz bor. Bolmasa iş diýip her aý toplanyşybam bolanok şu ýerde. Men-ä şu öňki toplanamda-da bir özümiziň garyndaşlarymyzyň toýuna baranym ýaly boldy. O gorky-porka hiç kellä-de gelenok o wagt. O polis göze-de görnenok. Özümiz ýör han nirde bolsa garawulkaň bolsa ýör gitjek diýip maşyn getirip oturmady. Şonda watandaşlar, ana saglykda görüşeliň. Agzybirlige çagyrýan. Näçe agzybir bolsa, şonça-da öňe gideris. Gyşdan öň nesip bolsa Täze ýylda bir çagalarymyzyň, ene-atamyzyň obamyzda geçirmek hemmämize niýetler etsin. Şonuň üçinem ykjam duralyň diňe öňe! Türkmen halky öňe diňe! Haram prezidenti ýok etmäň ugrunda. Şu taýda haramlaryň, şoňa ýallakylaryň soňuna gelmeli wagty gelendir watandaşlar. Diňe öňe! Yza ýol ýok. Sag boluň. Saglykda görüşeliň.